Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştokları. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizin teze sanyna hoş geldiňiz. Habarymyzyň şu sanyny. Hazar deňzinden Aşgabatda suw bermek mümkinçiligine serediler. Türkmen ýüpekçileriniň zähmet ýegişi, Türkmen pelwany Dowlatjan Türk serialyny surata düşdi. Luka Modric Real Madrid'de galya ýaly habarlar getirýär. Gelingen bolsa habarlarymyzda giň işleýin seredip geçelim. Habar deňzinden Aşgabatda suw bermek mümkinçiligine serediler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owa senagy toplumuna gözegçilik edýän urnwasary Ýazmyradow bilen sanulgy markalamasagat geçirdi. Onu mövsümleýin owa hojalyk işlerinden geçirilişi barada meseleler aranlyk maslahatlaşyldy hemde bir neçe çözgütleri kabul edildi. Dowlat başlygyny 11-nji iýuny Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň geçiriljekdigini aýdyp, biziň sewtimizi suw bilen bagly kynçylykly ýagdaýlary gözüňe tutup, vice-premier Ýazmyradow degişli tapşyryklary berdi. Suw süýjedici desgalaryň gurulşyk işlerine başlamak hemde Hazar deňzinden Aşgabatda suw bermek boýunça mümkinçilikleri seredilmeler. Amy derýadan we Garagum derýasynyň başlap, derýalaryň hanasyny barlyklary geçirmegen, suwuň akymynyň geçmezliginiň sebäplerini anaklamagyň kemçilikleri düzeltmek boýunça çevreleriň meýilnamasyny düzmegi we olar amala açyrmagy, gysgaly giyirşilmeginiň zerurdygyny nykdy. Türkmen ýüpekçileriniň zähmet ýeňişi. Ýurdumyzyň ýüpekçileri watany harmany 2300 tonnadan gowrak pile tapşyryp, dokma pudugy üçin bu gymmatly çeýmal taýýarlamak boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny awray bilen ýerine ýetirdiler. Munyň özi Atawatanymyzy hormatly prezidentimiziň başda tutanlygyny dowlat tarapyndan berilýän izigderli gollawlara daýanyp, ýüpekçilik pudugyny hemme taraplaryň ösdürmek uruny edilýän tagalanyň aýdyň netijesidir. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow 8-nji iýuny mövsümleýin owa hojalyk işleriniň anlyk barlyşy barada geçiren masagadyna geljekde ýüpekçilige goýberilýän maýy goýum serişleriniň möçberiniň hassa artdyrylmagynyň gözüňe tutulýanyny, munyň bolsa ilatymyz üçin goşmaça iş orunlaryny döretmäge, gymmatly çeýmalyň öndürilýän mukdaryny artdyrmagy mümkinçilik berjekdigini belledi. Şu işler hem ýüpekçilik pudugyny ösdürmäge uly ähmiýet berilýändigini dogry ýüze çykarýar. Türkmen pelwany Dowlatjan Türk serialyny surata düşdi. Başabaş tawaş boýunça Türkmen turgany Dowlatjan Ýagşymyradow Türk serialyny surata düşdi. Bu barada turganyň Instagram sahypasyna bellenip geçilýär. Türkmen turgany Türkiýanyň ATV teleýaýlamyna ýaýylma berilýän Kuruluş Osman serialyny keşip canlandyrýar. Ol bu seriallarga käbir kadrlary özüniň Instagram sahypasyna ýerleşdiripdir. Bu serial 2019-njy ýyldan beri Türk teleýaýlamyna ýaýlyma berilip, onda Osman imperiýasynyň esaslandyrjysynyň durmuşy canlandyrylýar. Ýagşymyradow bu seriallarga keşbine düşen suratlaryny hem Instagram sahypasyna goýupdyr. Melim boşya goloyda ýyleşmede Dowlatjan Ýagşymyradow şu ýylyň aprelinde Bellator MMA ýarşynyň çeklerini 3-nji tutuluşlygyny ýeňiş gazanypdy. Luka Modric Real Madrid'de galýat. Ispaniýanyň Real Madrid topary Horwatiýaly ýarym gorukçysy Luka Modric bilen şertnamasynyň möhletini uzaltdy. Modric 2023-nji ýylyň 30-njy iýunyna çenli bu toparda çykyş eder. Horwatiýaly 36 ýaşyndaky futbolçunyň topary bilen şertnamasy şu ýylyň iýunyny tamamlanýady. 2012-nji ýyldan beri bu toparda çykyş edip gelýän Modric topary bilen 20 sany kubagy asmany götürdi. Şeýlehem ol 5 gezek Çempionlar Ligasynyň ýeňjisi bolmagy başardy. Tejribeli futbolçy 2018-nji ýylda dünýäniň iň gowy futbolçysy bolup saýlandy. Ol Real Madrid topary bilen 436 dowuşjokda oýnap 22 gol geçiripdi. Ine mehriban müştoklar. Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanynda size ýetirmekden habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlehem Türkmenistanyň prezidenti Iran Islam Respublikasynyň prezidentine gynanç berdi. Russiýa wiza üçin orun sany köpelli. Seýahatçylar üçin ähli çeklendirmeler ýetirdi. 9-njy iýun ýyldızlar näme diýe? Günlük teleýnama ýaly habarlary saytymyzdan okap bilersiňiz. Gepleşigimizden ene kasanda görüşençek, hoş sag bolun.